Ýöne şu diýşiňiz ýaly bolmasa-da erbet. Bir wagt diýýä aýallar oturyp şuny ýaly gürrüň edýäler diýýä üýşýäler-de. Üýşüp gürrüň edýäler diýýä, aga şu hazanlar nämämize gerek gyz, şu erkek nämämize gerek? Bir hezil edip özümiz ýaşalyň-la bir erkeksiz ýaýnalyň-la diýip. Ol her hilisi bar diýýä içinde. Bir nohur daýza bar o dagy içi ot diýýä. Ot almyşlaň hemmesini ot alsyn. Hemmesinden bizar diýipdi ýaňky. Gazeline diýseň o çykýa bir ýerden diýýä gerekgälä öllügä çydamyzog-a. Gideliň-ä. Gara gyzam bir ýerden çykýa. Nirä barýaňyz? Menem äkidiň. Gidilýän ýer bolsa gideýin diýip höwes ökdüýä. Ýörüň hemmämiz gideliň, özümiz ýaşalyň diýip ýaňky Nohur daýza ýeser-dä. Geçäý balam. Onnoň bular gidýärler üýşüp. Bir ýerik barýarlar diýýär, ýaman hezillik diýýär-de. Diňe aýallar bolup, saz, aýdym, iýseň, içseň bir hezillik, bir hezillik. Bular on dört günläp şu bir ýaýnaýarlar welin, bolar ýaly däl diýýär-de, on dört gün. On bäşilenji gün ýaňky Nohur daýza başlaýar diýe-de, Özýä bir zat ýetmidi diýip diýýär. Bolsa hem erbet eken, bolmasa hasam erbet eken diýip diýýär. Gazeline-de goşulýar, çydar ýaly öldüg-ä. Öläýdik-ä, gutardyk-a! Tapa! diýip bir gygyrýar diý. Bu gara gyz diýseň ol Allah getirdiňiz. Gaty ýürek gysgyçlyk. Dünýä sygamok. Palota çümjek diýip özüni öldürip barýar diýýär bi. Ýene ýeserden okurdaýda. Häzir men oturaýyn azajyk çydaň, azajyk çydasaňyz men bir zat taparyn diýip diýýär ýaňky. Gitýär-de ýaňky. Gidýär. Aňryk seredýär ol, aý bir daýaw pyýada gelýär şu gyjakçy ýaly diýýär. Agrasrakdan. Muny getirýär şeýdip, şuny ýaly oturan aýallaň arasyna gelýär-de ýaňky gyjakçy bir söz aýtýar diýýär. Hormatly zenanlar, Erkek kişi bir deňiz bolýa, aýal maşgala balyk bolýa. Balyk bolmasa deňiz ýok, deňiz bolmasa balyk ýok. Bular biri-biri bolmasa oňup bilenok diýýä welin, aňyrda bir daýza süňk gemirip otyr diýýä-de ýaşulyrak. Näme bolmasa näme bolanok diýdiň? Nämesiz näme oňanok diýdiň? Daýza, balyk suwsuz oňanok diýýän diýýä welin, ýaňky daýza aýtýa diýýä. Aý, biz äre 22 ýyl bäri suw göremizok. Öläýemizok. Ýaşap ýörüs. Ýo, daýza, men siz ýaly kakadylan balyklaň gürrüňini edemok. Men gyzyl balyklaň gürrüňini edýän diýýä diýýä. Şoň üçin Hezil etdi gyz käbiri. Elmydama gyzyl balyklar bolalyň. Hiç haçan şu deňizlemmiziň suwy gutarmasyn. Ýöne söýenip gapdalymyzda dursun bol dursun şular. Kakaman durubersinler. Deňizleň-ä suwy gutarmasyn, balyklaram içinde ýüzsün ýörsün, ýüzsün ýörsün. Gyzlar Bagban bolmasa gül guramak bilen bolýandyr. Şoň üçin daýjan bagbanlar bolsun. Ýüzüni sallap otursyn, gyjagyny süýkäp otursyn. Şu bir zat süýkäp otursa bolýar. Hany onda oglanlar? Bagşylara gezek bereliň.